Salam ildeşler, siziň bilen kanal Friend. Meň adym bolsa Yhlas. Bu gün biz TikTokdaky lifehaklary barlar. TikTokda Minecraft'a degişli lifehack örän gaty erbet köp. Ýöne olaryň aslynda 80%-i hemmesi aldaw, ýalan, fantastik zatlar bolup çykýar. Käbir zatlary görseň açyndan hem hiç bolmajagyny bilibem bir hili bolup gitýär. Dislike goýup bolmaýar da ýöne. Şonda-da gowy zatlar bar. Şu lifehackly käbir bolsa gowy. Şu lifehacklary bu gün biz barlarys. Men TikTokdan iň gyzykly, köp laýk, köp prosmotr alan laýfhaklary alyp çykdym. Indi şolary bolsa barlap çykarys. Birinji laýfhaky göreliň we başlalyň dostlar. Хочу в рек, хочу в тренд, хочу в топ, тики-ток, хочу в рек, хочу в тренд, хочу в топ, тики-ток, хочу в рек, хочу в тренд, хочу в топ. Laýklar gördük görşüňiz ýaly menem piramidaň ýanyna geldim. Bu laýfhak meň pikirimçe işlär sebäbi Suwda TNT ýarylmaýan bolmaly ýalňyşmasam. Boldy dostlar, indi bolsa lifehack barlap göreliň. Oň men gör, şo wideoda görşüm ýaly onda almazny eşikler bardy. Almazny eşikler bizem geýýäs. Full bolar ýaly hemme zat. Indi bolsa bir bedre suw alýas. Bir bedre suw we bir bedre kir, bir bedre diýene başlaň. A, bu kirk alýas dostlar. Ine şeýdibem häzir piramida gelýäs. Onuň üçin wyžywaniýa getirýäs. Bu lifehack meň pikirimçe işlämeli sebäbi özem özem bu eger işlese gowy lifehack görseňiz häzir barlap göreliň. Başlaýas onda dostlar. Gitdik. Şaýdan biz soýas. Dostlar lifehack işleýär. Lifehackyň işleýşine söz ýok. Birinjiden tenteler ýarylmady. Ikinjiden hem men full ölmedim. No aslynda men aslynda bu ýerde eşiksiz zatda bolsaň ölýäň. Ýöne şu şu wagt men eşiklen bolan üçin hem ölmedim. Dostlar, arkaýyn ikinji lifehacka geçeýin dostlar. Görşüňiz ýaly dostlar, ikinji laýfhakymy özüňiz gördüňiz. Bir hili ikinji laýfhak birazjyk samsygrak diýseňem bolýar. Sebäbi eýdip lezzet eşiklere eýdip çaltjak aňsatjyk gazanyp bolanok bir adam öldüreniň bilen. Men şonda-da bu laýfhaky barlap göreýin. Eger işleýän bolsa has gowy, sebäbi laýfhakda örän çalt Nezirde eşikleri gazanyp bolýar. Ýaman üýtgeşigräk zat, ýöne men çaltrak barlasym gelip gitdi özüm. Şuny ýaly samsyk işle men pikirimçe, men pikirimçe işlemejek laýka bu topar prosmotr, bu topar laýklar alýar dostlar. Indi bolsa barlalyň. Başda men bir žitel çykarýan muň içinden we soň nezerit, nezerit gylyç bilen urmaly. Başda bir urup öldürmeli diýdi. Suratdaky wideodaky ýaly öldürýäs. Soň soň ýene muny basýas dostlar, içine seretýäs, muny çykarýas, indi munam öldürýäs. Ýalňyşmasam şuny ýalak. Eýýäm çykjak bolsa eşikler çykmaly dostlar. Görşüňiz ýaly eşiklerem çykmady. Hiç zat çykmady. Option bu lifehack fail. Işlänok fake. Işlänok dostlar. Utuldy şu waka fail hem boldy fake hem boldy dostlar. Işlänok. Üçünji lifehacka geçýäs dostlar. Если ты хочешь напугать своих друзей, поставь TNT, а на него наковальню. Подожги TNT, он взорвется, но не нанесет вред окружающей среде. Dostlar Bu lifehack örän gorkunç lifehack. Eger meniň dostum bilen oýnan bolamda şeýdip gorkuzardym eger işleýän bolsa. Bu lifehack men işlemegini has isleýän sebäbi bu bet lifehack gorkuzmak zat etmek üçin çyndan hem gowy lifehack. Men şuny hökman barlap göresim gelýär. Wyžywaniýa režime geçeli. Indi bolsa çaltrak doly barlalyň. Görşüňiz ýaly men öý ýasadym kiçijik. Indi bolsa ine şu taýda häzir men TNT goýýan. Mysal üçin dostumyň öýi diýip hasap edeli. Yani şu TNT goýýan, nakovalny goýýan üstünden. Ýarýan. Ýok. Çyndan hem işledi. Lifehack işledi dostlar. Bet lifehack, e, fake däl, original lifehack dostlar. Hi öjaýa hiç adam bolmady. Nädip bu lifehack işleýär belli däl. Nakovalny udaryny saklamaýan bolma mümkin. Ýöne o zatlar gyzyklandyranok. Dostlar, lifehack örän gaty we gowy. Bet bet lifehack dostlar. Dördünji lifehacka geçeliň. А вы знали, что если взять кожаный нагрудник, покрасить его в голубой цвет и переименовать на наковальню в Diamond Chestplate, а после нажать им ПКМ по коту славой, он превратится в алмазный нагрудник. Dostlar, bu lifehack işlese gaty bet dostlar. Ýaman bet lifehack. Ýöne men işler edemok. Minecraft döredýänler hem samsyk däl. Olar Çaltrak kristalny eşigi beýik çalt gazanar ýaly etmezler ha meň pikirimçe. Şonuň üçin meň pikirimçe işlemezlik goýýan sizem öz pikiriňizi kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Bol indi bolsa lifehacky barlalyň. A oň aýtşy boýunça ilkinji biz inwen werstakdan werstak alaýyn häzir dost. Dostlar werstak aldym. Indi bolsa lifehacky barlamana başlalyň. Ilkinji e, kožun eşigi gök etmeli. Gök edenden soňam e, ýa bärek goýýas we adyny e, Diamond Chest Plate diýdi. Diamond häzir men orşada dur. Indi dostlar Diamond Diamond Chest Plate dostlar. Dur menki türkmençede dur. Nädip dursuň aýdyl dulaşdyrmasana. Chest plate, chest plate, chest plate dogry ýazanlar chest plate. Ýa-da geçip içinden barlap görseňiz. Hemme zat dogry ýazylan işlemeli. Alýan elme sal şu taýda mysal üçin şu taýda goýaly görmeli däl diýelim. Ýa öňe çykalyk ine. Hiç zadam üýtgänok. Dostlar men munuň işlejek işlemejegine gözüm ýetip durdy. Sebäbi bu samsyk laf samsyk laýfhaklaryň biri işlänok dostlar. Şonda-da TikTokda bu topar prosmotr we laýklar alýar. TikTokda laýk almak aňsat aňsatça Onda tam tam hafta hep işlemiş gaýa diýip arkaýyn alybermeli. Dostlar, işlerini okun, bäşe geçelim. Dostlar şu lifehack işlese bar şahtýorlaň problemasy çözüler. Sebäbi bu lifehack hemme şahtýor diňe şahtýorlara däl hemme Minecraft oýnaýjylara örän gowy kömek etýär. Men şu wagt şu taýda lava gördüm. Özüme biraz guýdum üstüne has näme bolar ýaly. Indi bolsa bu lifehacky barlap görmeli dostlar. Emläk lavany bir ýere döküp gaýdaýyn. Ana bol durubersin şu taýda. Men garyplyga geçireýin muny. Garyplykdan wyžywaniýa. Bu garyp tikirleýär we garyp balyk da täze munda. Indi bolsa dostlar barlap başlalyň. Eger şu lifehack işlese, ýaňy beto dostlar lifehacklar menä men pikirimçe işlenmez ýöne onu da barlap göreliň dostlar. Aha. Oho dostlar işleýär. Lifehack işleýär dostlar ine. Ine. Ee, işleýär. Dostlar çyndan hem işleýär. Arkaýyn ulanyberiň. Bet lifehack. Ee, Şahta od aslynda esasan kristallar hemmesi oduň aşagynda bolýar. Ine şeýdibem siz oduň aşagynda Oho, näme adygyny gowy edip görüp bilersiňiz dostlar. Men eýýäm kristal tapdym. Kristaljygam bolsa şeýdip özümiz alýas we şeýdibem ölýäs. Owamy? Owa, ana gitdi kristal. O kristalam gitdi. Boldy dostlar, lifehack işleýär. Men bolsa ölüp batýaryn. Çyk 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 diri galýas diri galýas wo. Diri galmaly diri galmaly. Aý dostlar direm galdyk ýany ýok. Lifehack işleýär. Ullakan plus goýýas dostlar bu lifehack. Bet lifehack. Indika geçeliň altynja. I'm gonna be honest, is anyone else really sick and tired of those TikToks that constantly show up on the For You page that go like, look at the audio, And the audio says, press the share button three times. Like, I know what that does, people. I'm not stupid. Also, people that say, if you're watching this on this day, then tomorrow will be the best day of your life. But if you don't like and follow, it'll be the opposite. Dostlar bu lifehack boýunça straýterler üçin. Straýterler şu lifehackdan görüp öz jaýlarynda bet dikar üçin muzeýler zatlar ýasap biler. Sebäbi Bu lifehack muzeýe eşikleri zatlar ýasamana öwren bet lifehack. Men özüm iş eger şu barlap görjek işlese özüm ulanjak dostlar. Hany bolsa indi bolsa barlalyň dostlar. Men birazjyk stupenka alaýyn stupenka almandym. Häzir dostlar aha. Stupenka köpräk edip alaly. Indi spesialny wyžywaniýa geçýän çünki hiç hili üýtgeşikler bolmaz ýaly. Aha şeýdip goýýas. Bärsinem döwýäs dostlar häzir döweýin. Bärsinem döwýäs. Şeýtýäs. Indi bolsa dur. Aýyrsan aýbar sen. Şeýle goýýas. Omy? Owa. Muny bärde goýalyň oçelli. Güste görünür ýalak. Indi bolsa ýaňky ýaňky eşik asyp bolar ýaly zat almaly dostlar. Onam alalyň häzir. Ine dostlar onam aldym. Indi bolsa ýene wyžywaniýa geçýäs. Goýýas wideodaky ýalak. Ýokardan muny goýýas, aýna goýýas. Indi dur dur. Indi biz bulaşdyrdyk muny alalyň. Goýas ýanyna. Dostlar, Oppana işlet diýsek hem bolýar. Ýene aýna goýýas, ýene ýene goýýas. Dostlar işleýän eken. Lifehack söz ýok işleýär. Men prosta eşiklerimi geýdirmek ýatdan çykypdyr. Eşiklerimi geýdirip içine salyp goýberýäňiz. Lifehackyň işleýşine söz ýok dostlar. Örän bet gowy lifehack. Strayterler özüni arkaýyn ulanyp biler. Çyndan dostlar ýaňy bet özüm şo geň görüp dur. Sebäbi aýnada owadan görünýär. Her bir hili özüm aýnadan owadan görünýär. Muzeý ýaly. Dostlar arkaýyn e, ulanyberiň işleýşini Yhlas size barlap berdi. Indi bolsa iň soňky lifehack, 7-nji lifehack. Dostlar bu lifehack boýunça bu lifehack işlese biz öýümiziň ýanynda batut arena diýsek hem bolýar. Batut arena gurup uçup gidip bileris. Bu lifehack örän bet lifehack. Men özüme elitra geýeýin. Elitra geýip ondan men muny barlap görjek. Sebäbi lifehack örän bet. Ondan gurup uçup görjek. Eger işlese uçup gidip galarys bir ýere. Bolmaýar dostlar. Indi Eltram geýeýin ýörite. Indi bolsa lifehacky gurmana başladyň. Oň üçin gurulýan zat, gerekli zatlar bir sanak neme, lipki portion, bärik bir ýere goý, ýer goýýas, bärik näme redstone goýýas. Ýokary, ýokary bolsa şundan. Şundan, şundan we şundan. Ha, bärik bolsa slis. Indi her ýere plita goýup çykmaly. Mende e, plitalar bar. Ine dostlar, işleýär öýtýän. Men pikirimçe feýwerk alaly. E, feýwerk alýas dostlar muňa. E, ine, indi bolsa wyžywaniýa geçip, e, wyžywaniýa, hoppa, şeýdip wyžywaniýa geçip, indi bolsa dostlar uçuşa taýýar bolýas. Tak, öz maşyny blok goýap bärik. Çormuka dostlar. 1 2 3 Men elime bir feýerwerk alaýyn. Ylgaýas. Dostlar işleýär. Dostlar bu lifehack işleýär. Örän bet lifehack dostlar. Sözüm ýok lifehackyň işleýşine. Çyndan hem uçup gidip bolýar. Bu lifehackyň işleýşine sözüm ýok. Dostlar ýene bir gezek barlap göreli şu tarapdan. A, bu tarapdan gelseň işleýär, ýöne ony ýaly gowy işlänok eken, ýöne ine şu şu boş plita ýok ýerinden gelseň gowy bet işleýän eken. Gelýäs. Uçurýar. Şeýdibem uçup gitýär dostlar. Lifehack'yň işleýşine söz ýok. 5 5 bal berýän e, we uly plus. Sebäbi öýüň ýanynda ýasamaga zat mene udobny. Indi bolsa dostlar e, men size öz lifehacklar gutardy barlama lifehacklar men size öz pikirlerimi tapan lifehacklarymı görkezeýin işlemedikleriň ýerine. E, siz o lifehacklaryn ikisem örän bet lifehacklar. Örän ulanmana gowy we peýdasy uly dostlar. Häzir Başlaýas dostlar. Dostlar bu lifehack bolsa men özüm pikirlenip tapdym we bu lifehack özüm häzirem ulanýan iň bet lifehack. Kristal tapmaga has gowy kömek etýär. Şu lifehacky dostlar siz ulan lüboý ýerde ulanyp bilersiňiz. Özem bu lifehackyň bir minus ýeri bar, birje minus ýeri täze Minecraft oýnaýanlarda müşahit bermez. 14 plus wersiýa aňyrsynda işleýär. Sebäbi ondan soň ýüzüp bolýan goşuldy, ýüzüp bolýar, mod mod däl, indi ýüzüp bolýan dwijeniýa animasiýa goşdular. Indi bu wersiýada Ba ýüz bolýar. Indi meň laýfhakym nämeden neme etýär? Mysal üçin, bu şuda ýatrak goýaly, fakel goýaly. Häzirki Minecraftda bilşiňiz ýaly, diňe bir blok, bir bloklyk neme etip bolýar, täzeden goýun. Bir blok, bir blok, iki blokdan gidip bolýar. Meň laýfhakymda bolsa siz şeýle, ine bir blok mysal üçin, bu şuda girip bilemzok, ine şuda girip bilemzok. Meň hakymda şu taýda girip bilersiňiz. Oň üçin bize gerek zat diňe suw. Bir bedre suw. Kirka alýas, mysal üçin men şu taraba gazyp gitjek, howamy? Indi şu tane bir suw goýýan. Suw goýuldy, howamy? Indi bolsa men şu taýda girýän, ýüzýän we suw aýyrýan. Görşüňiz ýaly men birlik blokda ösdürin we şeýdip arkaýyn gazyp gidip bilýäs. O kristal. Ine krist birinji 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 kristalymyz bar dostlar. Örän bet lifehack men özüm pikirlenip tapdym. Ee, bir onam ýalňyş ulan bolup gitdi. Şeýle suw akyp durdy. Men hem ony aýyrjak bolup içine şeýdip girdim. Ondan birdenem şuny ýaly çukuryň içine şeýle akyp gitdim men şuny ýaly diýip. Ine dostlar şeýdip girse de bolýar. Birje blokda aýlanyp kesip görüň görşüňiz ýaly. Iň bet lifehack özüm pikirlenip tapdym dostlar. Arkaýyn hezil edip ulanyberiň. TikTokda da goýuň gerek bar. TikTokda işleýän lifehack goýuňsana dostlar. Özüňiz görkeziň TikTokda işleýän lifehacklar goýuň. Işlemeýänler bolsa men barlaryn dostlar. Indi we bu da meň öz pikirlerim lifehackym. Ikinji lifehacka geçeliň dostlar. Dostlar bu lifehack bolsa suwa degişli. Suwa degişli diýemde e, bu göz öňüňize getiriň. Mysal üçin siz, siz suwda gezip ýörsüňiz. Aşakda hram tapdyňyz, aňky köşk tapdyňyz da suwuň aşagynda bolýan köşk bar. E, şo köşki tapdyňyz, siz şoň içine girjek bolýaňyz. Ýöne siziň kislorodyňyz gutarýar dem almana. Indi şon ýaly situasiýada näme etmeli? Pikir edeliň, siziň eliňizde fakel bar. Hemme hemme öz elinde fakel göterip gezýär. Meň elimde görşüňiz ýaly fakel bar. Indi şo fakelleriň peýdasy örän uludyr dostlar. Mysal üçin men suwa gireýin. Indi kislorody üns berip serediň, kislorodym azalyp barýar. Men dem alyp bilemok. Ine görşüňiz ýaly kislorod şundan hem azalyp barýar. Indi biz Men kislorodymy azaldaýyn. Mysal üçin siz hramda gezip ýörsüňiz köşgüň içinde, siziň kislorodyňyz azalýar, siz demikläp demip başlaýaňyz. Şonuň üçin eliňizde fakel bar bolsa, ölmez ýaly, şeýdip fakel goýaňyz. Şeýdip fakel goýaňyz, gördüňiz ýa, görýäňizmi dostlar? Iň bol birazjyk bolsa-da dem gelýär. Diri galyp bilýäňiz iň bolmanda şuny ýaly usul bilen. Ine, görşüňiz ýaly, şeýdip basyp dursaňyz özi kislorodyň özi gelip durýar. Esasy bärde çalt basyp basmaly dostlar we şeýdip çalt basyp oňa çenli ýene şeýdip dem alyp, kislorod goýaňyz dostlar. Kislorod alyp duruberýäňiz. Sebäbi fakel goýlan wagty bir blok boşap gitýär, o bolsa siziň eliňize düşýär dostlar. Ine, kislorod siziň eliňize. Kislorod alyp durýaňyz şu şeýt. Görüşüňiz ýaly men suwuň aşagynda öz kislorodymda doldurdym. Bular bolsa prosto prosto eliňizde esas gerek zat eliňizde köpräk fakel bolmaly. Bu bu buň peýdasy köp. Mysal üçin siz ýokary çykyp ýetişeňiz ölüp barýaňyz. Şo wagtam göni durup özüňizi şeýt çaltdyryp çaltjak şeý diýip özüňize kislorod alýaňyz. Men biraz gowy däl gowy däl ýer tapdym. Tekiz ýere baralyň dostlar. Ana men öljek bolýan. Ana men öljek bolýan. Ana ana şeýdip gelýän. Ana şeýdip dem alýan dostlar. Görşüňiz ýaly. Iň dem almagyň aňsat usuly. Oňa çenlem şeýdip dem alyp biraz dem alandan şeýdip uçup ýokary çykaýan. Bet lifehack dostlar özüm pikirlenip tapdym. Arkaýyn ulanyp bilerdim. Bu da ýalňyşlyk bilen bolup gitdi. Men prosto aşagyna suwuň aşagynda fakel goýjak boldum. Şol wagtam aýrylyp gitdi. Menem şonuň üçin dedim. Kislorodyma seretip görsem biraz dolup barýar-da. Ha şeýdip basyp durup göreýin diýsem, çyndanam işläp dur dostlar. Dostlar wideo göwnüňize ýaran bolsa arkaýyn laýk podpiska kommentariýa basyp bilersiňiz dostlar. Indi men käwagtlar şuny ýalak laýfhaklary barlap duraryn. Näme gowy laýfhaklar bar bolsa meň instagramyma goýberiň. Men şo taýda hemmä jogap berýän, hemmä otwet ýazýan we goýberen wideolaryň laýfhaklaryny men indiki wideomda barlap görerin. Ýa-da wideoň ssylkalaryny goýaryn dostlar. Dostlar wideo göwnüňize ýaran bolsa ýaňky aýdyşym ýaly podpiska laýk kommentariýa. Siziň bilen bolan bolsa Yhlas Frank kanalyndan. Hemmä köp köp sag boluň. Goodbye. Got something to say about you. I know you've been off lately.